Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmegi bilen döwlet dukanlarynda ada karitlarynyň satywyny ýygyderli çäklendirýärler. Mundan ozal Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň käbirinde her 2 günde bir gezek çäkli möçörde satylan ahal ýagy indi bir hepde ara kesmeden soň gaýtadan satywa çykaryldy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän paýtagtly habarçysy 8 aprelde Teke, Adatlyk we Cennet bazarlarynda ahal ösümlik ýagynyň satylandygyny, ýöne onuň nowatdaky adamlaryň 4den 1 bölegine hem ýetmändigini aýtdy. Ýagyň satyljakdygyny eşiden adamlar maşgaly agdalar bilen bilelikde nowata durup başladylar. Nowat 3-4 hatarda 30 metre çenli uzap gidýär. Ýöne satywa çykarylan ýag nowatdaky adamlaryň diňe 30-40 sansyna ýetdi diýip gizlilik şertine töketdeş olan habarçy gürrüň berdi. Ol ýag gyçylygyndan kösenýän adamlaryň arasynda dawa jenjelleriň hem ýüze çykýandygyny, olary nowatdaky beýleki adamlaryň ýa-da olary gözegçilik edýän polisiýa işgärleriniň köşeşdirýändigini hem bellidi. Habarçynyň sözüne görä her adama 1 litr ahal ýagy satyldy. Ýöne aljylar onuň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen ýa-da zaýalanan ýer almasy, makaron, nohut, keks, merinda we gasy, suw ýaly käbir ady karitlaryny hem satyn almaga mejbur edildi. Bu karitlary almadyk adamlara ýag satylmaýar. Şeýlelikde adamlar 1 litr ýag üçin 15 manat we mysal üçin 250 merinda suw üçin 6 manat tölemeli boldular diýip habarçy bellidi. Bu aralykda Türkmen News neşri hem özüniň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 7 aprelde çap eden habarynda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň tekçelerinde gyt harida öwrülen ösümlik ýagynyň gaýtadan peýda bolandygyny habar berdi. 6 aprelde dukanlarda Russiýanyň Zolotaya Korona adly ýagy satylyp başlandy. Ýöne her adama 2 litr ýag satyldy. Ýagyň bir gutusy 13 manada barabar. Mundan bir hepde öň Russiýanyň Aleyna ýagy satywa çykarylypdy. Bazarda we hususy söwda nokatlarynda bu ýag 25 manatdan bahalanýar diýip neşir belleýär. Neşir ýagdan başga da bananyň, mandariniň we almanyň hem satywa çykarlandygyny, ýöne 1 kilogramy 6 manatdan bahalanýan bu adyk önümleriniň tölegleriniň diňe bank kartlary boýunça kabul edilýändigini belledi. Türkmenistanda bankomatlarda pul naklaşdyrmak bilen bagly problemalar saklanyp galýan mahaly soňky günlerde döwlet dukanlarynda ozal bar bolan çäkli nagd däl hasaplaşyk mümkinçilikleriniň hem barha azaldylýandygy habar berilýär.